Me. Akmurat. Kaka salam var. Aleykümselam. Oğlum sağırınlık mıdır? Şükür Gülyalı kaka. Ödün nişik? Şükür da ya. Ene bilemeyeceğinde çay içen mal otur. Yer ödünüz neyli? Hem içerler sağlık mıdır? Sağlık kaka. Onu atıklanmam. Hem sağırınlık mıdır? Şükür kov kaka. Hay bor. Sağırın olta ol ya. Yoksa da sen ol. Ve padişahını beri uğratacak diyene kenin o. İyilik midir? Ova kaka iyilik. Ovada size kömekleşeydindim kaka. On soňam we pazan soňky döwürlerde öýe giç gelmän çykdy. Ha. Özüm bir krak tutup rahmetin nämedigini öwredäýsin diýdim kaka. Rahmet öğretsen diýsene. Näme diýen kaka? Bor ol. Uğurday verik. Ha, bor kaka. Bol ya, sağ ol, sağlıkta görüşeli. Bor ol. Ana bor. Tidem sağ oturum. Ine gördün mü? Her kimin diyen çakım çak bolup çıktı. Atıngı beheri uğradı ya. Rahmet öğretmelmişsin onu. Hay. Hay gelsin. Gelsin. İşte diyeceğim ki. Ata, biliyor musun benim çıkakım size koyuyordu. Hay. Etmesi bir iş edensin de. Düdüğülük edip beröň de. Bara taňana bark gelip kakın bäri uğratmazdy. Ah. Eden bir ütköşk etmişimem yoklu. Sen oğul, en tegem eden etmişine düşünmänsin o. Ondan sen oğul, bardadı bek bellegin. Eger de sen yaş wagtyň akıl paýga ermesen, ol ulalan çağın, hükma senden aralar. Hey oğul, basmanın atına hemme zatlar amanattır. Yaşlığam, qarlığam. Şoň üçin oğul, olardan öz wagtyna akıl paýgat peýdalanmak gerek. Bardada düşünden, ähli işleň başy kiçik işden başlayan oğul. Senin bugün kiçädime diýäňe gynanma. Olur ertir seni, has uladymlar etmäge erter. Her netip bolsa ol, ertir öýüňe dolanarsyň. Men şaýdanlarym hemişe gulagyňda ýanglanyp dursun. Bor ata. Havada şkayıt yandırma beni. Sen yüreğimden Asır. Hov! Başk nerede? Başlık! Hova. Karasınıyım! Erkeğinin içinde olayması! Ağam oýnaýan şey etmänem aýdyp bolýar. Ay ilim! Sen şu başlık sorayanın birincisi olsun. Adam yani ayıp olur ho! Saçım hüzzürün ne kapat gelýäňize! Bir düşünäýin de ho! İlim! Başlık men el telefonuna pastırdım der. Kaytan menin sürücüsü, dört bugün düşünýäňmi soňa? Hova. Gayrat et menden sonra maksady. Men suwat gaharym gedýär. Hey bolýar. Nha kepde bäri iş meselesine ýekejek edem gowy habar eşitmedim men. Size iki sam sowal. Biz nädip şu ýagdaýa düşdük? Nädip şu ýagdaýdan çykmaly? Men bu iki soraň jogabyna döýdüm jogap berem. Bu ýagdaýyň ýüze çykmagy şahsy meselelerimdi öňde goýup, işdäki meselelerimizi ýyda süýşürmegimiz sebäpli. Ýanky meseleler bolsa,
edara meselesinden has möhüm boldy. Resul, sen Suray bilen bilelikde täze mailnaman düz. Adamlaryň has isleg bildirýän mebellerini öwren. Mahym, sen bolsa, men sürjim aşyr bilen bilelikde dokma topluna baryp, täze matalaryň hillerini öwrenip gel. Borbaşlyk bolýar. Gelme dayı. Gelmen geç dayı. Baştal ola. Uy, başlaň. Sizem garaşdyraydymy janazajyk? Yok, 2 saat çıklay. Uy, täze nurlan matalar elme berdiler, şoňa gümen mazajyk başlaň. Ha, onu düşnükli. Sen vaktinde çıktın. Öydeki matanmana gitti gelin oğlum. Özüne göre de kodiyam neyme mi? Şonu münasibe getireyimelle. Tiýit kömek ederdik berdi. Yok. Das ettin. Bizim edaramda geleyse, iki vaslın arasında katlap helak olurdum ben. Yürü, gittik. Ekejemut. Alo. Gowmy dost, näme çeýliň alaň oňay? Başagy bolumlay. Şuwa ýerde etberdim. Nirde? Oğudu. Sen ne bilen okma özün guratyp goýardın. Aho, ýa öýüňe jaň edemde Cemalcık agam geldi diýdi. Ýok ente baram o. Cemalcykdyr da değişýändir. Bolýa dost, şuwa ýamda atammy? Jaň ederim. Tuğulama, şähere geleninden habarladymlar känüden. Ýoklu. Dostum Juma. Ýeron soň
Men ýokluğumda näme täzelikler boldy? Ay yok, üýtgeşik zat bolmady. Ýöne gater we ýüregimizi. Şey diýsene. Buna berden ayırmaly, sakla şunu. Bu köýnüňem şu çagaş ýerini düzetmeli. Vay. Magam seret bu köýnüňi. Soňky dikilen köýnekde. Köşgeken kim dikdi meni? Gıýlanma dikdi. Maňa gelşer Oo, mi gelşer. köşgler köýnek? Renka mowadan. Şeýlemi? Atoga wardym daş köýnegi. Şeýlemi? Baranna. Men gideýin. Salam Suray. Salam. Salam ahım. Arma wöri. Salam Resul. Bar bolun, gelin geçin. Geçip oturmayın. Men şu köýnüň bahasyny biläýin edim. Edil bu köýnege biziň täze işimiz. Entäk dolu bakasam ketkilenok. Ýöne gymmadrak bolmagy mahmal. Isleseňiz ol taýda el ýeterliler bar. Neme mahım? Şu münasip modelleriniň bir şygary bardy. Näme şol ýatlatyp goýber? Siz iň gowsyna münasip. Welin, näme gerek bollal? Ana men sowgat etmeli adamym. Iň gowsyna münasip. He. Şoň üçin şu köýnüň bahasy keskitlenýänçe men garaşaýyn. Sag bolun. Sağ olun. Inni işlerim uğruna. Biraz din jaltagam boljak. Mende bir gowy pikir bar. Aydany? Gel din jalyşy boş geçirmäli. Gowduny näme deli? Paýtagtymyň owadan ýerlerine daga teňin aýlanaly. Biraz gowunyň açylar, jemalyňam ýüregi ysmaz. Belki derdimde şifa bolar. Daňyň arasy gowaty. Belki. Men arady. Menim razi. Ha? Vay. Häzir öýden täze şüklenmeýik geleýin. Dur Cemal, häzir gidemiz oga. Vay. Gerin. Salam Resul. Wa aleyküm salam. Gowmy ýagdaýlaň? Gowy. Başlygyň ýerine sen galypsyň diýip eşitdik bolýan. Hawa dogry eşitdiň. Näme hyzmat? Ay şu ertire ruhsat gerekdi-de. Näme ruhsaty? A sen bilýäň owal işde hasap etip meselesine biraz aksaýanymyzy. Sen gowsy gitdi, ol arada satylan mebelleň hasabyny dol we dogry çözüp meň ýanyma getirip, ondan men pikirlenerin. Başlyk bolan bolaýşyňy. Wezipe diýilýände dostuňa mit göçýär. Hey artık can. Ine